Gıylar, men bir joramma, hem eltim, hem joram, şeýle bir övünjeň. Men bir zat aldım diýsem, menem aldım diýe. Men bir yer gittim diýsem, menem gittim diýe. Ine bagtýarlyk diýince Söwdi Amerikadan geldim, olam hökman gelendir bilýänler. Şady. Ana. Şadyjan. Vay, barmyň? Barmy? Kenmi barmyň dünýede ölmede ýetbar ekeniňe. Vay, howa var. Şu öýüň işem halis ýadatdygy. Şu ählirady taşlap, ötägidi bersem mikam diýip durun men. Agy, şunu çamalymy taşlap gidivermek bolmagy. Gider mikam diýsem men hol jygyllyga gider mikam diýen. Vay. Bir de jygyllyga gitmek gerekken. Öýde oturan yerimden telewizor görüp, arkaýyn diýinjal oturan yerimden adamyma onu getir diýsem, onu getirýär. Bunu getir diýsem, bunu getirýär. Jygyllyga gitmek gerekken. Vay, getirmesine biziň kim getirýärler? Geçen akırda alıp beren koynuklarım hana kuda bolup üýüşüp ýatýar. Vay, şu şeýle bir owadan gülli kökler, gaşly pommarklar, bu pommarklaryň dürli görnüşleri, gültüdi, bulanyň ähli hana kuda bolup ýatyr. Geýmesem ölýän, geýsem gaşan. O ne matagy? Ay o şeýle, oşan ýalma taýda bar da. Bücür jirde. Vay. Bilýärmi näme? Näme? Her ýylyma men adamym. Daşar ýurtdan üýtgeşip telefonum getirip berdi. Näme telefon? Gepleşip oturan adamyň ýüzüni görkezýär. Gepleşip oturan adamyň ýüzüni görkezýär? Awa. Näme bu? Içiňirliler. O telefon geçen ahırma otadan galla. Vay, ha şu täzeyle men adamym bir sowgat getirdi. Hakik gürleşýän adamyň göp edip ýüregini görkezdi. Ýüregini? Ýüregi dagy näme? Bagry könnüm görkezdi. Vay. Şu öwünteler halamokda. Öwünteler halamok. Özüme iýilňäni öwünýänlerin adamym 16 berdim diýmek, 16 berdim diýmek. Eger hiç görýän diýmeňe beral. Sen onu hiç wagt öwüniň ok. Ýok, şu öwünýänlerim halamok. Öwünmänmi? Gatam öwüner. Çal. Vay. Adamymyň ady Abbas, üstümüze Anvar sepýäs. Her gün telim tylla tapýas, tylla tellene. Adamymyň ady Galkan, toýlarda telpegin telken. Ýetdiýseň misli bir ýelken, ýeter yellene. Balydymyň ady Bektir, elinedir ýagly kepir.